Ýakynçylyk dolanyna ýerleşen Sultan restoranyny nädip tapmaly? Bu ýere nädip gelip bolýar? Nädip habarlaşmaly? Eltip berme hyzymaty bamy? Näke naharlar we tagamlar bize garaşy? Şu sowallaryň ählifine şu gytgazyk wezir bolýarlar. Size jogap berýär. Bu ýerde geçiriljek diňe bir gün ýüzler dälle mehribanlar, hatda aýatynnaky akşamlar we şirin arzuwlar özüne besleýän gejeler hem siziň ömrüňizde ýatdan çykmajak pursatlary özünde jemler.